Esenlikler yurttaşlar, hoş geldiniz. Yurttaşlar şunan bir ağır temalan yeri tutmasana değişli. Yani öz yurdum ben çerçevesinde bir gurun geçirmekçi. Hayat ildeşçesinden Eserlikler yurttaşlar, hoş geldiniz. buyurun. Şuun neme da birinci ýyl bütün dünyada çağalar günü bellenýär. Kän ýurtda da bellenýär, ýöle bizim Türkmenistanda bellenmeýärmi diýen da. Anam bilen okşany. Ýokmy diýen da ýok bellenmeýär. Kän ýurtlarda bellenýär, birinci ýyl bütün dünya çağalar günü de. Bunun eskaça tarihini aýtyp geçdik. 1924 ýylda Jenewada bir konferensiýa başlanýarsa ilkinji eder. Ýa-ni birinji dünýä savaşyndan soň bolýar. İlkinji eder çağalan hukugy orta alınıp birleşilýär da 54 döwletiň goşulmagynda şonda çağalar meselesi orta alyp demedilýär. Haklary, hukuklary çağalaryň dil alınıp başlanýar da şonda şol konferensiýada nemedilýär. Neme çağanyň geçmesi, goranma hakkı boldugyny, eýitim alma hakkyny, ýa-ni dostluk we uyum içinde yetiştirilmesi ýaly maddeler oluşturýarlar da sağlıkly we güvenli bir ortamda ýaşamasy çağanyň. Ýa-ni inişňä birinji dünýä savaşyndan soň alynan soň bu tema dile ýa-ni çağalaryň şuňa uruş bolanda ýa-da bir tebii felaketler, felaketçilikler ýa-da savaş bolanda birinjilik çağalara berilmeli diýip alınýar. Onsoň istismar diýip bir neme bar da, Türkmençede munyň sözü barmy istismar diýip? Näme bolýar istismar? Duýgulary sömürme ýa-ni bir zat bolýarmy diýýärmi diýme istismar? Çağanyň duýgularyny sömürme. Diýelim ona, çağalaryň duýgularyny sömürme, ýa-ni çağa ullanan şiddet, ondan soň bütün dünýäde çağalaryň, aş çağalarynyň garnyň doýulmasy ýa-da taşlanyp edilen çağalara eýe çykylmasy, kesel çağalaryň bejerilmesi, invalid çağalara bir bakym berilmesi ýa-ni temalar, şoňa temalar ortağa alınıp ilkinji edip olar nemedilýär, dile getirilýär. Bundan soň kän konferensiýa bolýar, 45-de bir konferensiýa bolýar 45-nji ýylda. Iň soň 89-njy ýylda nemedilýär, ýene bir konferensiýada 162 döwletiň gatnaşmagynda 41 maddelik şu çağalaryň hakky hukugy barada 41 maddelik bir tema oluşturýarlar. Bildirge diýen şoňa oluşturýarlar we komitet töredilýär şonda. Çağalary gorama komiteti, oňa da 18 agza girýär, bütün dünýäden seçilen agzalar girýär we her ýyl bular bu agzalar şu çağalaryň bütün dünýäde çağalaryň durumy barada rapor berýärler. 162 döwlet gatnaşýar we şol 162 döwletem gol çeken bolmaly şol çağalaryň nemesine şol 41 maddany nemesine öz döwletinde uygulama gol çekilýän bolmaly. Indi şuňanyk da çağa näme meselem çağa kime çağa diýilýär? 18 ýaşdan kiçik bolan neme? 18 ýaşdan kiçik bolan çağa nemesine girýär. Näme diýili kategoriýasyna çağa hasaplanýar da. Bu çağa diýmek meselem bütün modern döwletlerde çağalara hasy berilýändir.
Sebäbi bu çağa diýmek bir milletin dowamydyr. Bu döwletiň geljegidir. Şonuň üçin gaty üns berilýändir. Meselem bir çağanyň gorumasyny neme maşgala üstlenýändir. Maşgala 18 ýaşyna çelli en atasy goraýandyr bir çağany. Eger en atasy yeterli bolmasa, yani ekonomik saýdan yeterli bolmasa ýa-da köp çağaly maşgala bolsa, muňa döwlet kömek etýändir. Döwletden altyapysyny ýapýandyr. Yerli sosial hizmetler bardyr. Yeter ýetmez çağalara ekonomik kömegini berýändir, maddi kömek meselem. Gerek yerinde danışmanlyk berýändir ýa-da saglyk hyzmatlaryny berýändir. Gaty neme edilýändir, bu şiddete garşy goralýandyr çağalar meselem. Bütün ýerde neme bardyr? Gaty üns berýändirler muňa döwletler. Çağa şiddete garşy ine bu çağa gaçyrma olaýlary bardyr, maddi organ satma olaýlary bardyr. Oňa garşy çağalaryň, kiçik çağalaryň zähmetini ullanmak, ondan soň pornografiýa, çağa pornografiýasyny ullanmak ýaly meselelerde döwletler gaty neme ýaklaşýandyr muňa. Gaty jiddi we ağır cezalar bilen öňüne almağa çalışýandyrlar. Meselem nemedir on soň 18 ýaşyndaky aşağı 18 ýaşdan kiçik bolan çağalara meselem bütün dünýäde ýa ölüm jezasy ullanýan däldir ýa-da ömürlük tutsakhana jezasyny hiç ullanýan däldir çağalara. Doğru. Siz dowam edin, men soň neme ederim? Dowam. Ýaşy. Indi bütün dünýäde ýani esen döwletler, esen ýurtlardaky döwletler diýip alaýyn. Yani sahip geçen madalamadı çağalara uygulayalar diýip. Yani näder Türkmenistanyň gada 4-nji ýer baý döwletdi agynda dolduryp gepläpdiren bawaratly gurban Türkmenistany temsil edýär-de. Ondan şu taýda sersek meni uzak gitmeli näýden öz ýöretim şäherim diýip alaýyn. Çağalara nähil seredilýär diýsen. Baş ulu adarna var, çağalar taş katıp görünür. Mal bazara var, çiğit satıp, ya bir hizmet edip, yine şu çağalar vardır hükman. Yani men ulalım 9. yaşlı sadıma var ya, çağalar ne elyada yaşıyor. Daşturun, bezekçine, ne iyi biçiyor. Ona seyretken. Ya da yine İksan komşum mahersinde 7'den 8'den çağa var. Şimdi onlar cahillaktan aldılar mı böyle köp çağa yani edindiler mi ya böyle istekler oldu mu ya çağa olan teyitken mi şimdi o ayrıtın urundan şolara Türkmenistan'da devlet kuruluşu bağ olsa neyme kömek ediliyor yani birinin düğünün oldu kıyıcağası oldu komşunun 7. çağası da Türkmenistan'da devlet kuruluşu bağ olsa neyme kömek ediliyor hiç sadım kömek edilen yok. Yani borçlanmasını yerine getiren nokta kömek geldi. Çoğur köynece kahveden tanınan caylar. Çoğur açlık, korluk, yettiğinde burun karnı dokpada burun karnıları aç. Şonun yani eşik geyseler komşu olanın karındaşlarının eşiklerini edirlerler. Yani şolurum nemenin karşılığı da yani devlet medya tip tanılayan bir medya vardır. 5-6 kanaldan ibaret televizyonda. Şu tayda elvaydaklıca çağacıklar. Çağ diyen olup öğrendirler. Soğuk olsun, kış tomus olsun. Nemelerin, kuklaların önünden çıkıp ya bu çağrılara atnaşıp bütün dünya görkezecek olan neyme de fasat. Hakikatle yalanın arasında katı tapavut keyan. Nemeştada bloggerlara yani
terör toparın bloggerlarına, satın alma bloggerlarına yüzlenýänler. Sizler darana taýdýaňyz, Aşgabat'a gidýäňiz, Malaziýa gidýäňiz, nire barsaňyz Pekin ördegi ýýän diýen. Ýene Lewatda urýariňiz, gowy şeşligi bar diýäňiz, iýip içip din adamlaryň dini ziýaratlary bardyr. Odan görýärdi gurnalar. Şo taýlaryny görkezýärler. Ine barın sizler hakyky blogger bolsaňyz barın ine ýöletjene barın. Bazar aýlanyň çagalar näme işedi? Ya men 9-njy ýaslyma baryn, çagalar näme ýagdaýda ýatyp durýar, näme iýip içýär? Ýani men gowşulanka baryn, 2 gowşulanka 7-8 çaga. Şolaň durmuşyny görkezýän hakyky blogger bolsaňyz. Olar bolsa diňe belli bir budjet garşylygynda protokol düzýärler elinde. O ýerde garnyny doýurmaly, içmeli, odan sezlemeli. Ýurdumyz aslında çağaçyklar bagtlydyk görkezmeli. Türkmenistanda ýa-ni ýakina çelle afsany nemeleri, çağalary oku ýaşdaky çağalary paxtada zorunly akitdiler da. Şu adam halk çäresi hiç ýerden pul gamaç bolmadan öýündäki çağalary o ýerlerinde gidýär, paxta gidýär, otagyna gidýär, şonuň sup gören kim? Şonuň ýaly meýdanda çağalarymyz, şäher içinde çöpleri dörüp, kagaz, karton diýdi ýa baklaşka çöpläp berendirler, garaýan bolup. Enatan göderalina kömek etjek bolup. Mektebe barsa da Svetnoy eşik giyinjek bolsa, ýani öýle isleýän eşigiň giyinjek bolsa, ýok. Gara kuşy bolmaly, ak jorap bolmaly, ýaşyl köýnek bolmaly, gara kostyum. O taýda da gysytlama gelip durda biziň çagalarymyza. Barsyn ýanky bloggerler sorasyn ýöletden etrap agyrlyk taýhan bileşiniň birinji bir gat diketjäde nasmy. Şo taýyk barsyn 30 beriji mektebe barsyn näme üçin çagalarymyz bir satyrgen eşikde. Olumdan ýa direktordan sorasyn. Nirden size buyruk gelýärmi diýip sorasyn. Çagalar böyle ezmäne, näme üçin şowrup monoton eşikde gelmeli çagalar. Ýöne isleýän eşigiň geýmeli dälmi? Şo zatlaryň sorasyn, bir näçe sonra bar, 2-3 tan sonra berse ýetip bolýar da. Ýurdun nähili ýagdaýda çagatyna ýani gelejegine bakışy diýende, seredip bilişini şo taýda ýüze çykýar. Pekin orada iyesi gelirmi? Ya madanlıda var, şaşlı iyesi gelirmi şol adamların? Ahlak ýagdaýyna barlak görmeliler. Küfetlik etjada, kiçik çağalar eşelle. Näme ýitjek kiçik çağalar uly peremende, ýani uly aralykda. Şol zatlara seredip görsün. Gowra suw bilen gatky maddesi köp bolan paketin içindäki ýa pul fabrikatlary ýalarmy ýa. O zatlar sorak gözüm. Ya kızgın naharlar var mı çağalarım? Ya göksöğü var mı? Tomusam geldiğine. Göksöğü indi öğün oran yurttaki devlet kışın yadını halkına ödürler bile de. Yani şu zatlar soramalı. Nahil köçelerden geliyorlar. Programmalar nahili. İnternet var mı? Mektepte. Bizim oğda aynı 1 megapikselem yok. İnternetin tezligi. Mektepte de yok. Yani internet adı eşlemek yani. Fakat tusta. Yine bloggerlar, hakyky bloggerlar olsa özünden bilip ýurdy tanatjak bolsa dünýä ýüzüne barsyn bile salygy berjek nire barmaly bolsa. Ya dene adresimi aýtdym suwat. Bar bilýän bolsa barsynlar. Çağalamyň geljekki mesanda çağalaryň ýagdaýy ýüze çykardyr. Meşhular aýdyn siz goşaňyz bolsa men ýene dowam eden. Hawa, soňky ýaňylydyr. Indi şeýle de şu çağan haklar barada
şunu şöyle üçe bölüp bilýär. Meselem çağanyň goranma haky bardyr. Bir çağanyň özüniň pikirini aýtma haky bardyr we çağanyň alady edilip söýülme haky bardyr. Indi aşdakmana da koruma diýelim meselem. Bu çağanyň şiddetten, ayrımcılıktan, ýa-ni duýgusyny sömürülmekden we göz ardy edilmekden gorunma haky bardyr. Näme diýilýär? Bir çağanyň bir saglam maşgalada ösme haky bardyr. Ol demäniň maşgalanyň içinde meselem neme diýmän, sen gyýyz diýmän, oglan diýmäni ayrımcılık yapmany çağanyň üstüne haky bardyr. Aslında bütün dünýäde çağadyr, ýani munyň ne ırky bolar, ne milleti bardyr çağanyň, ne dini bardyr, ne reňkine garalar bu çağanyň çağadyr bütün dünýäde. Şonuň üçin hem bu çağanyň aslan kiçi wagtda aslan bir çağanyň ýa-sen gyýyz, ýa-sen oglan diýip ayrımçylyk yapmadan östürme haky bardyr. Meselem urulmaly däldir, bedenine şikayet ýetirmeli däldir. Şiddetten gorulma haky bardyr. Meselem ine duýgulary sömürýär diýär meselem ine bizde de türkmenlerde köp sömürýär duýgulary çağanyň. Aslında men de şimdi şu Mehmet geçen şulara bizim Türkmen nemeni ve çağlarımıza geçecek. Değişmeyen şiddetten, zattan korunma hakkı vardır. İkinci diyelim, öz fikrini aytma hakkı vardır çağanın. Çağanın näme işläp, näme işlemeyenini aytma, dile getirme hakkı vardır. Nemedir, öz fikirlerini aytma hakkı vardır. Üçüncüsü, alada edilip söyleme hakkı vardır. Çağanın. Indi geçeli bizim neme? Bizim Türkmen cemiyetimize geçeli. Türkmençilik diyelim ona. Bizim şu ildeşimizin, yenişi ildeşimizin var, koyan termini vardır. Türkmenizm deyişi yani. Biz onu Türkmençilik deyip aladık. Bizim Türkmençilikte indi bu hak hukuklardan bizim çağalarımız faydalanıyor yani. Mesela diyelim korunmalı diyelim. Näme diýjeğim bilen aktaşýardy sebäbi. Yani şu meselenin nirinden tutsaň ýöne gopup eline gelip durda. Nirsinden tutsaňmy bilen ak. Nirsin tutsaň gopup eline gelip otur. Şu saglam ýere galmady. Jemgyýet şuran üçin meselem diýeli bir çağanyň demedik bir saglam doly maşgalada ösme haky bardyr diýelim. İnsanın içinde bir sağlam maşgala kalmadı ki. Ya ecesi yoktur ya da edesi yoktur. Ya da hiç ikisem yoktur. Karındaşlarının oyununda saklanyandır çağlar. O hakındanam. Bizim çağlar mesela peydalarını bilen. Maşgala institutu dağın için bizde bir doğulu bir çağa yetiştirilme de yoktur yani. Ondan sonra şiddet diyelim mesela. Şiddeti alalım. Bizim çağlar katı şiddete maruz kalyandır. Urulyandır çağlar. Hiçbir neme sebepten, yine arada bir neme yurdun içinde gurleşende, neme deyip de bizden var, nememiz var, karındaşımız var. Yani çağlar bağından çağasını alyan, nememiş ayağındaki nemesini sadece ve yani ayakkabını biri bilen çalışırıptır. Başka birininkini geyittir, onunkini başka bir alıptır. Dırnamayan çağanı sen şol ayakkabını başka yerine derdin, çıkmadın, bir şey ölür yani urması var da ananın. Başkalarına devrin devletler olsa çağrasını alıyor şunun elinden. Bizde olsa da zaten hiç normal hatatlanıyor. Yani bir çağı, bir deme, senin bir mülkün yanak mı, ne mi görüyorsun çağını? Çağı hükmünde bir, neme hükmünde, birey hükmünde görünür da çağını. Yani bir näme diýilýär, mülk diýilýär, bütün dünýäde näme şol ýan kaçmayan 24-nji ýylda
neme birinji gezek şol çağa haklaryna dile alınmakda birinji bilen neme dilen zat çağanyň mülkün bolmakdan çykyp direk höküminde ol adamyň nähili hakly bar bolsa çağanyň etdil şonýan hakly bar diýip neme kabul edilýär, belge kabul edilýär da. Bizde häle şo çağa bizde bir собственность ýanak näme edilsek edilýär biz şo çağa. İstesek gurup bilýär, istesek söýgüp bilýär, istesek duýgularyny sömürüp bilýär. Duýgu sömürilmesem gaty ýaygyndyr bizim jemgyýetde meselem şeýle bir neme diýerse, sen onu etmesen, şunu etsen oňa törürün seni, ýa-da sen muny etsen seni oňa törürün, ýa oňa törmerin diýen bir duýgulary istismar etmek bolýar. O, duygu istismarı yani. Näçe türkmen, näçe sanat türkmen bar çağasy ýönekeje bir çağa bolan üçin söýüp bilýär. Ya bir çağasyny türkmen ýönekeje çağa bolan üçin näçe türkmen çağasyny bar kucaklap bilýär. Meselem, nemede var, gorunma haklarynyň içinde taşlap nemede göz ardy etmek diýen de adamlar da. Meselem bizde gaty ýaygyndyr ene. Göz ardy etýärisdir. Iki dogan diýeli bir kiçik dogany bar. Şu elimizdäki çağany şo kiçik çağa taşlap bir ýere gidip bilýärdi. Ya-da uklap ýatan wagty ýeködün taşlap gidip bilýär bir ýere. Oňa da ihmal diýilýär, göz ardy etmeli diýär. Bu da bir haklarynyň bozulmagy. Yani mana beýdip göz ardy etmek aslında nedir? Haklarynyň bozmasyna ýerýär bu da. Ondan soň ine sapaklaryny etdirmeýän, bize sapagyna okuwda öwreneni öýe gelenden soň sapak etdirýän näçe maşgala bar. Näme öwrenmedigine garaýan näçe maşgala bar. Bu da göz ardy edilýändir bizde meselem. Ol neme öwrenme hakyny öwretme hakyny şu ýerde neme edilýär, göz ardy edilýär. Meselem. Ondan soň diýerini öz pikirini aýtma, ikinji näme geçen öz pikirini aýtma. Çağanyň her çağanyň özüň pikirini aýtma haky bardyr. Meselem bir çağanyň ýok diýme haky bardyr sana. Bizim jemgyýetde bu çağanyň ýok diýmesi hiç kabul edilmeýär. Meselem bir çağa bir eşikge ýetip gelen oksaňa ýok diýjek däl diýme haky bardyr. Ya bu da ýetip gelen oksaňa ýok diýjek däl diýip ýok diýme sana haky bardyr. Ýöne biz şonuň ýok hakyny kabul edemdik. Meselem ýene bir örnek bereýin. Biz ine gapymyzy kakyp diýip, ýa meniň bir zadymy alanmakda menden sorap al diýerse, men üçin aýny şo zady biz öz çağamyza etmek olan bir bireýe, men üçin biz olaryň komnatyna girenmekde gapysyna kakmaýar. Men üçin olaryň oýunjaklaryny aljak wagtymyz olardan sorap almaýar. Ýa-da diýelim bir nemesini komnaty bar diýeli bu çağanyň. O komnatyny remont etjek wagty näme üçin biz o çağanyň pikirini soramaýar. O da bir çağanyň öz pikirini aýtmak haklaryny bedar etmek. Bozýar biz haklaryny şo ýerde. Hiç bir çağamyzy birey olarak göremzäk. Türkmençilikde bir türkmen çağasyna bir neme ýanak garanak, bir küçüjük adam ýanak garak bilenek. Ondan soň üçüncü punktda geçeýin alada edilmek, söýülmek. Meselem alada etmek näme diýmek? Ene bäzek oglondan wagtynda garnyny doýurmak, wagtynda täminlik işlerini ýerine ýetirmek, ýa-da kesellen wagty keselhana akitmek, privitkalaryny almak diýen alada ýerýär. Wagtynda iýdimi, iýmedimi, ýa-ni vitamin ýetmeýän bolsa wagtynda vitaminini aldyrdyk manyň, o da bir alada ýerýär. Ondan soň söýülme haky bardyr. Iň esas faktorlaryň biri bizim türkmençilikde türkmeniň göz ardy etýän zadam söýülme hakydyr.
Nämçe koşulsuz bir çağany söýüp bilen zat, hiç şert koşmadan bir çağany nämçe söýüp bilen zatdy. Şunyak örnek berýän däwek wagty däwegine näme diýär biziň ullarymyz eliňe alma çağany gujagyňa öwrenişdirme çağany diýär. Öwrenir olsaň elinden düşmez diýär. Ýalňyş bir zat. Ol gujak çağanyň temel bir hakydyr o. Ol gujakda seniň bilen ejesi bilen bag oluşdurýandyr o. Ejesi bilen arasynda güýçli bar, ejesiniň gujagynda öwrenýändir çaga o baga. Ol bagy nähili güýçli bolsa, ol geljekde durmuşynda da gaty näme täsir etýändir ona. Türkmen hiç o zatlara önem bermeýär. Emma ol iň esas faktorlaryň biridir. Çağany söýmek, bag oluşturmak. Türkmen hiç çağasyny söýmeýär. Söýülmeýär biziň çağalar. Bilgisizlikten. Ama gaty yani hiç bir haky, şeýle garap oturýan bilen biziň çağalaryň hiç bir haky, hukugy ýok. Hiç bir haky, hukugy ýok. Yani ondan soň ine häzir ýurdun içinde haýsy birini açjak. O nämenin ýurdun içinde bolup duran adam. Göwrelik derejemiz 10-13 ýaşyna düşdi. Näme diýmek bu? Okullarda çağalaryň telefonuny görýän bilen hemmesiniň telefonunyň içinde porno bar. 10-13 ýaş gyzlar göwreli. Ana ýakynda eşitdik. Dogdy biri satyp goýberdir bizne. Bu normal bir hal elde aýýan. Yani 9-njy, 10-njy, 11-nji klassa göwreli bolýarlar, doýýarlar, çağalaryna normal satyp goýberýärler. Muny bir girde çygatyna dönüşdirip oturýarlar aýýan. Näme diýmek bu? Bu jemgyýet näme dönüşipdir? Goşadyrnak içinde döwlet mira garaýar. Bu döwlet üçin bu geljegi önemli bolmaly. Näme gelýär? Diýmek bu döwletimiz ýok bizim. Siz dowam ediniz. Ine mehekeden değişli, yani halkın üzerine değişli. Umide betçanı ovadır. Şol ýatlap geçer, şol ýanan doğanmy çağalan haklar dikken aýdyp geçipdi. Türkmenistanda näme iýiçler, nide ýaşaýarlar, ýagdaýlar nähili. Ondan şöyle ordaýa var. Yani Türkmençilik diýip bir zat bar da, yani onam Cengiz Şarif ýa-ni gaýtsyňyz ýaly tema alyp göterdi da. Indi bu ýani ikisini jemleýär solin bir Türkmençilik bir sintez da Arap bilen Türküň bir garaşymy bolan bir neme da dünýä diýýärmi. Indi ýa-ni çağalanmaň haklary Türkmenistanda döwlet mende bir gurama bar bolsa nirä berýän. Ya o gurama ýok. O ýani biziň çağalanyň hiç hili hobbisi ýok. Öwrenmäne bir nähili diýýärdim. Hünär hökmünde gelejeginde işlejek, tadaklanjak bir hünär öwrenýän diýen bir mümkinçilik ýok. Şonu öwrenen hünärden bir ýerde durmuşa girilmek maksady bilen o ýagdaýlaram ýok. Ozan agram şu bilden aşağı düşýär jahil jemgyýetin. Indi çağalarymyň haklary diýär, ýaşaýyş, durmuşy, hukuklary diýýär da. Indi şonu biz bir Türkmenistan sömürge döwlet neme ýurt, döwlet däl, sömürge ýurt, ýani ülke. Esasen Rusya tarapyndan, Rus imperiýasy tarapyndan. Indi biziň çağalanmaň hukuklary dikelmek üçin näme etmeli? Şaýda bir neme bar, soraw da ýurdun içinde siyasi değişim bolmaly. Yani bu sistema
yıkılmaly. Täze Türkmenistan diýen sistemimiz gelmeli. Yurt başyna döwlet gurmak biljek, ýani il guruş şekiline getirip biljek laýyk adamlar gelmeli, samimy adamlar, ahlaky beýik adamlar gelmeli. Şonuň üçin mana şol adamlar gelse, ýurdun başyna gelseler, il guruşyny gurnarlar, dogrymy? Ondan soň iqtisadiýet dikeler. Iqtisadiýet dikeler zaman biz çagalarymyza öz hak etdigi şeklinde, ýa bolmasy şeklinde seredip mümkinçiligini göretipdiler. Ýani bir ülkede, bir ýurtda döwletiň, ýani il guruluşyň gelejegi bolan şo ýurdy dowam etdirjek çagalarymyz bar da, ýani olar gelejek diýip atlandyrýar. Şolara soň adam şeklinde ýaşamana da, öwrenmäne de, öwrenen badyna durmuşa girizmäne de mümkinçilik görecekler. Şonuň üçin hökman syýasy değişime gerekdir. Bolmasa şeýleler bolanok, çagalarymyz şeýle sürünler gider oturar. Şu syýasy değişim gelende enatalarym hakyky enata bolar, şu wagtlar ýaşaýjy bolmaz. Ýani çagany dünýäge getiren bilen sen oňa enata bolup bilemok da, ýani onuň jogapkärligi bar da çaganyň. Üstüne garyn doýurup ýa eşigini täzeläniň bilen ol çäklenen nokta ataydy. Demek tu bütün şu dowamlygyna gelip durda. Ýaxşy ýaman ýyllarynda ýanynda bolmaly, gelejegine jogapkär bolmaly. Şonuň ýaly ýagdaýlar bar da, sepden. Şonuň üçin hökmany syýasy değişim gerek. Biziň ýurtdan sömürilip gören milletlerimiz biziň özümizde galmaly. Şonuň ýaly ýagdaý bar. Bolmasa biz çagalarymyza seredip bilmeýäris. Şu taýda wagtymyza maňa gysgaldy. Bir aýtjak diýjäňi gorsaňyz barda. Doğru diýäňiz, bir çaganyň sorumlugyny almajak bolsaň, o çagan dünýä indirmemekden gowudatjy. Meselem, bir ortaýlygynyň görüklemesi sözi bardyr. Bir çaga ertirlik, o ertirlik taýýarlap bilmejek bolsaň, akşam ýatan wagtdan bir ertek aýdyp bermejek bolsaň, o çagan dünýä indirmän diýer. Şol ýana sorumlugyny alyp bilmejek bolsaň, indirmeli däl dünýä çagany. Meselem, biziň ýurduň içindäki çagalar ýanky oýlanýan da Awganistanyň ýa-da Palestinanyň çagalaryndan hiç örnemeti ýok, aýrynçy ýeri ýok. Näme açlyk çekýärmi o ýurtlar? Bizim çagalar açlyk çekenokmy? Haýsy ýurduň içindäki çaga ýanky dogly bir iýmitlenip bilýär, dogly vitaminlerini alyp bilýär. Alyp bilýärmi? Bilemok. Keselçilikmi? Keselçilik başyny alyp gider. Taşlanan çagalarmy? Taşlanan çagalar. Kiçijik gyzlar satylýarmy? Bizde näme? 10-13 ýaşyndaky ana gyzlar göwreli, ondan soň çagasyny satýarlar, özünden bir 3-4 öýlenene satyp goýberýärler özüne. Asylda asmanyň aşagynda gyrylanakly çagalar, regionda birinji ýere çykdy çaga ölümi boýunça. Bizden şol Palestinadan ýa-da Awganistandan hiç bir aýrymçylygymyz ýok. Dogry. Gynandyrjy ýagdaý. Yani ýanky türkmençilik diýen aklymyza da goşadyň elýär başyna. Bugün biz ol bize berilen türkmen ady bugün götürmekde utanýarsyz. Bize men ýa sizler bütün bu türkmen bugün bu ady götürmekde utanýar. Ýerine men türkmen diýme, utanýan boldylar. Utanjak bir hale geldi. Bundan nädip saklanmaly? Üstümizden bu ady atyp saklanamasak bundan bir başga türlü saklansa bolakda. Towa.
Wagtymda da ma çäkdiräk bolansoň şu ýerde baýlap näde? O zawada çekmeli. Ýurtdaş Ýaýyldy. Dinlänimiz üçin sag bolun. Ola ýurtdaşlar salaman bolun. Ýene-de görüşäris. Kommentlere ýazýarsyňyz we pikiriňizi, düşünjäňizi. Salaman bolun.